Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyny daşary ýurtlarda okaýan türkmen studentleriniň durmuş şertlerini önükdirýär. Ýatlap geçdik, Türkmenistanyna daşary ýurtdaky türkmen taleplerine banklaň üstü bilen pul uratmak düzgünlerini goşmaça çäklendirmeler girdilipdi. Şonuň başyndan bäri ýola goýulan täze düzgünlere görä, daşary ýurtda bilim alýan çağasyna pul uratmakçy bolýan enata bankyň üstü bilen her aýda diňe $1000 meçberine pul geçirip bilýär. Bu çäkli pul geçirmek üçin hem enata uradyan pulunyň meçberine aýlyk alýany barada işinden ýürüýte güwenname görkezmeli. Yani enatalar diňe öz alýan aýlyk hakynyň ýa-da pensiýasynyň meçberine görä çäklendirilen mukdarda pul uradyp bilýärler. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü mehmanlary söhbetdeşlerimiz Ýewropada bilim alýan Türkmenistanyň studentleriň wekili Bahar Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiň. Salam. Şeýlede Türkiýede okaýan Türkmenistanyň studentleriň wekili Murat senem Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiň. Hoş gördüm. İlkinji söz nowatyny men Murada beresim gelýär. Sebäbi Goloýda Türk medeniýetine çykan bir maglumatda Türkiýanyň ýokary okuk jaýlary baradaky döwlet komitetiniň bir beýannamasy bardy. Türkiýede bilim alýan daşary ýurtlaryň sanawy çap edildi. Şol sanawa görä Türkmenistan Azerbaýjandan soň Türkiýe iň köp student iýerýän döwlet kanalynyň ýa-da hususy öz mümkinçiligi bilen gelýän studentler taýdan ikinji ýerde durýar. Murat, Türkiýede okaýan studentlere yankı agzalyp geçilen täze düzgünler nähil täsir edýär? O we häzirki döwürde getirilen çäklendirmeler bilen Türkmenistandan maşgalatyndan pul ýermek bilenler durly kynçylyklara tedawar bolýarlar. Täwirler elden ýermeli bolýarlar, täwirler bolsa bank bilen enatasynyň işleýän ýerinde guwanama hatun üstü bilen ýermeli bolýar. Ýene täwirler bolsa meselem owada ýaşaýanlar üçin enata atasy işlemeýänler üçin öýündaky malyny satsalar ýa-da ekrançylyk ýerinde eden tatunyň guwanamasyny isleýärler. Meselem bir mal soýup satsalar, şonuň guwanamasyny isläp, hatda şoň renkini, şoň suratyny düşürüp hem bankyň işgärlerini görkezmegi talap edilýär. Yani bu hem türli her hili ýagdaýlaryň döremägine sebäp bolýar. Ine Murat, aýda $1000 çäklendirme barda, şol daşary ýurtda okaýan studentlere ýermek üçin. Türkiýede okamak kynmy? Türkiýede studentleriň çykdaýjysy köp bolýarmy? Şu $1000 bir studente ýetýärmi sen pikiriňe görä? Ýetermi? Bir aýda $1000 ýerdi. Ýani osalar arkaýyn köp studenti ýetermi kadip pikir etden. Hatda köp maşgalaryň aýda $1000 kazanmaýandyr hem belli. We Türkiýe beýleki Ýewropa ýurtlaryna görä biraz ardan ýurt bolan soň hem biren ýerde okaýan talepler okuýanda käwirli işlän soň has köp pulun talap edip durmaýarlar öz maşgalalaryndan. Özleri okuýany bilen işläp gazanç edýärler diýende. Ondan galan maşgalatyndan soraýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, daşary ýurtda okaýan talepleň durmuşyna bolup geçýän ýagdaýlar, daşary ýurtda okaýan Türkmenistanyň talepleň durmuş okuw şertleri, pul ýagdaýlary barada Türkiýedäki studentleriň wekili Murady dinledik. Indi söz nowatyny Ýewropada okaýan Türkmenistanyň studentleriň wekili Bahara berýär. Bahar ine Murady dinledik. Awa Ýewropadaky studentleriň ýagdaýy nähili? Türkmenistanyna ýüze çykýan täze düzgünlerden soň nähil täsir edýär Ýewropadaky studentlere? Bahar? Muradyň aýdýaly Türkiýede hem okuň bahasy, kelimeli pulu, hem ýaşaýyş şertleri mümkinçe Ýewropa görä goýrak mukaddiýen, armanat mukaddiýen, misal üçin Ýewropada ýürüýte ortadan ýokary okujagyny okumak üçin iňňadynyň ýylly kelimeli pulu $6000-$7000 başlaýar. Şoň üçin has kyndak bolýar Ýewropadaky studentlaryň tele usulları, hem de Ýewropada okuyan studentler vizelerini ýürüýte çäklendirme bar. Hepde 10 saat ýa-da 20 saat maksimum işler bilýärdi. Şoň üçin kan işlemäge iş şertleri hem kynrak. Biraz kynrak da, şoň üçin Ýewropada gelmänkä onuň şu maşgalada maddi ýagdaýy barada çetilname soralýar. Ilki bilen Ýewropa okuýarmak üçin ödäp bilýärmi, bilenokmy, eger büdjetmeýän bolsa başgarak okujagyny ýa-da çetrak şäherdeki okujagyny taýlasynda üçindirýär. Bir tek
genişlikte bölkediyorlar. Ve Türkmenistan'dan uğradılayan pulla şu kısımlarına göre kısımlar dedim şu şekillendirme koyulan için Avrupa'da okuyandır tanışınma edem diye Türkiye biriyle uğradı diye de ellerinde yanmaradım ağaçtı. Türkiye biriyle uğradı diye Türkiye'dekilerin Ukrayna uğradı diye. Şunları alıp her kim öz başına çarabak olup her şey yolları yapıştırdılar. Tam Türkmenistan'da uğradılmak yaydayan vetikli. Misal için 4 günle Nova'da durup 4 günle uğradı bilenler bir şey ayda 4 günle de uğradı bildim diye. 10 gün içinde Nova'da duruyanlar var. Eşittim. Elbette Ova'dan yatmayanlar her şey çağırdaklar böyle 7'de yetlentirip gelip ya 5-6'da turup gelip biliyorlar. Yani Ova'dan gelenler can yarıyor düşüyor diye. Bankonun Nova'da durma için. Şu banktan dolar alıyorlar kabakar. Dolar alma için mi ya pulu verme için mi? Bu Nova'tlar. Western Union arkalı pulu üretme için. Sonra bir nokta diyen intihar aşağıda kâr banklarda bir ya biz eşittim adamlaşır. Ayda işi varları diyen yanlış mı olsam bir başlanları var diye yeni vilayetlerde öyle real havar intihar yok. Öyle real ilk köşkü bolonak. Tamam. Elbette yeni de. Hava Murat, hava goş. Bankın işgarlar, mesela maşkalı, enataları iyi vermek için ya uzun günler otura durmalı olurlar ya da bank işgarlarının eline 20 manat, 30 manat iyi verecek pulun üstüne, onların büyüsüne pul vermeli olurlar. Para peşkeş vermeli olurlar ha? O para peşkeş vermeli olurlar. Şu yağda hem köp kişinin aytmanı, oran köp kişinin başına geldiktir. Hava Bahar, devam et. Hava Murat'ın bilet geçişiyle yeni de para peşkeş birinci adımları bilen önde var ya. Elbette olan bir ervet var. Tamam. Yine bir beşeriyette de Türkmenistan'ın içinde okuyan studentlerin amçıları ya devlen duşyanı birliği. Yine de bankomatlarda pul yok. Olan kartuşkalarına pul geçiyorlar. Bankomatlarda pul yok. Pul çekibilen okular. Dükkanların ve magazinlerin kıtfeynte kart uyumuna geçmediği için Türkmenistan'ın içinde de bu problemler yüze çıkıp dur diyesin öyle. Bununla hazırki studentlerin pul yağdayı bile bağlanışıklı döreyen kıyınçılıklar, üç köşüklükler, çeklendirmeler dine daşarutlu studentlere del, yurdun içindeki studentlere de ona tesir ediyor diyen bahar şeyle mi? Tamam. Şimdi olan şey katı Avrupa'da şu var. Türkmenistan'ın iktisadi taydanın Maliye Ministerliği'nin, İktisadi Ministerliği'nin benim fikrimce bu problemini tek nerede başından çıkacağını, nerede başını çaracağını bilmem bir onun ailelerine dengelip de yılın başı, geçen yılın kargolarını yapıp yetişmedi, yılın başına tek aile yetişmedi, sonra yani meselelerin yüze çıkıp. Şimdi sökütteşler, şu problemadan neyle baş alıp çıkmalı? Sizin fikriniz çıkalgan yerde? Elbette gönlüm çıkarga var da bir örnekmek şu var. Absürt olan kadiyenler şu bizim elimizde değerler. Yine başarıya da gitmek olan studentler eminim şu pul geçiriş sistemasına gavat birini tapmalı ya da başarıysa hükmani suratta işleyen bir migrant tanışıyorsa muradına düşüyorlar. En olmanda Türkmenistan'daki garnaşları başarıya işleyen garnaşına pul geçirse ellen diyen yani kahvedeyizmle sistematik yerdeydi değerler. Yani adamlar ev aralarına pul çalışırını geçirip başlayalar. Şöyle reali bir tanışı bağ olsa anşadrak. Bu olmasa da student bolcak, bolyan çalışkan önünden ya da bas gitmeli tayarlat, işlat, toplat ya da giden yurduna işlat bilecek diye gözünü yetiren son gitmeli diyen. Bu bir 2 yılın değerli bir 5-6 yılın devamında bu kıyımçılık devam eder. Bahar sen şeyle fikrim var. Ben yine bir daha koşasım öyle. Hava Murat? Bu yağdaydan başarıp çıkmak için ilk ulan Bahar'ın aytışarına karşı görüşse olur ve ondan başka yurtların tecrübesine seyredip öğrenimizde mesela 1960-1970 yılda Türkiye'deki dolar kıtçılığı problemesine olan çözgütte hem Germanya ve beyleki yurtlara giden yüz binlerce Türk migrantlarını yurda getiren dolarları arkalı yurdun maliye finans yağdayını hem biraz boğulaştırıp dururlar. Türkiye'de. Türkmenistan hem şeyle yağdayı ulanıplar deyip aydıp olur. Sağ ol Murat. Bahar senem sağ ol. Beren malumatlarınız için köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.